göýdüňe çagaňy. Päkliňde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama gara saçyň agyny, sen sagaman öğrenme monça bol. Biz hemmämiz şatlyk üçin dogullyk. Şoň üçinem geçdik şunça ýol. Şat günleriň köp bolmanyna gynanma. Şat günleriň bolanna monça bol. Salam alik edid adamlar. Baharyň ilkinji gününe biz ýene-de siz bilen didarlaşýar. Edid toprağymyza, ata watanymyza özüniň owadanlygy, läledarlygy bilen ýaz pasly geldi. Eýsem-de ýaz pasly diýeninde özüniň owadan şygyrlary, eserleri bilen halkymyza ruhy lezzet berýän, halkyň arasynda ýazyň, güýziň edid ogly hasaplanýan Gurbannazar Ezizow gözüňe janlanýar. Şahyry ýatlarynda onuň aýdyma siňen ajaýyp setirleri hem ýadyňa düşýär. Durna jymjymely älem oşarly, ülkäme toý bolup gelen ýazlarym, edepli, ekramly günnüz goşarly, bäs edişiň gyzlar bilen ýazlarym. Mehriban adamlar, eýsem-de şahyr Gurbannazar Ezizow hem baharyň ilkinji gününde bahar boşlukçysy bolup dünýä indi. Mehriban adamlar, ine bugünem şahyr Gurbannazar Ezizowyň döredijiliginden baharyň ilkinji gününe ajaýyp söz açar. Türkmen bahary mulaýymlygy, gözelligi, owadanlygy bilen gelýär. Türkmen bahary Gurbannazar Ezizow bilen gelýär. 1940-njy ýylyň 1-nji martynda dünýä inen şahyr Gurbannazar Ezizow Türkmen poeziýasynyň ýazyň hemde güýziň şahyr hökmünde üýtgeşik, täsirli, kalba ýylylyk paýlaýan şygyrlary bilen halkyň kalbyna girmek başaran şahyr. Gurbannazar Ezizowyň şygyrlaryna Türkmen topragyna bolan beýik söýgü, watana bolan çäksiz hormat, enata, söýgü, perdende bolan üýtgeşik goşgular bar. Gurbannazar Ezizowyň döredijligini 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli halkymyz söýüp okaýar. Aýdymlarda hedil edip diňleýär. Sebäbi Gurbannazar Ezizowyň bakylygy ýugurlan, tebigaty baý, owadan üýtgeşik dünýä alyp gidýän ajaýyp eserler bar. Gurbannazar Ezizow ýazyň, güýziň şahyry. Onu hiç wagt ýatdan çykmajak, undulmajak. Halkyň, okujularyň aňyna berk ýatda galyjy täsirli goşgular bar. Türkmen poeziýasynyň üýtgeşik öwrümli ýollaryna özüniň täzeligini getiren, sanatlar çemeni bilen Türkmen edebiýatyna täzelik getiren şahyr Gurbannazar Ezizowyň döredijiligi halkyň kalbyna ýaşar. Onda hemişelik ýaşar. Şygyrlary aýdym bolup hemmeleň dillerine ýanglanar. Sungat diýmek näme? Bilýär misiňiz? Ele alýalarda ýiti keseri lokka daşyň ähli artyk bölegin ýonyp döredýärler. Ajap eseri. Tälim almaň, dağdan inen sillerden, tälim alyň volgalardan, nillerden. Kemlik adam ýeni bedän ok bolen, artyk majam boljak bolmaň illerden. Gyýdyňynny artyk söze dayanma. Söýgä söz gerek däl, gerekdir anam. Söýme watanyňy gursaňa urup eneň söýüşiňdek söýüber onam.
Sunğut diýmek näme? Bilýär misiniz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz herimiz özümüziň zergärmiz. Madam özümüzi ýonyp ýörmeli. Men bugün seher oýanyp çykdym Leyladarlyga. Depämisi ümmülmüz gümmüzi gözüm düşdi. Guwannym men älime, bu barlyga guwannym. Ýyllar solup, baky solmaz güllere gözüm düşdi. Be Gurbanalar Ediýetiň fitrleri. Be martda dömüp ýaşaýyşyň baky satyny çalyp, hemişelik ýüreklerde galan beýik ussat şahyryň sözleri. Eýdemde bular ýöne bir sözler däl. Bular ganatly jümleler bolup biziň kalbymyzda, aňymyzda, ruhumyzda baky galar. Çünki bu ümmülmez bakylyga hemmemiz aşyk. Çünki böwrelýän sallançakda hemmemiz bar. Bakylyk sady. Ediýetiň şygyrlaryna hemişelik temada. Belki şoň üçin bolsa gerek. Ediýet her ýyl bize täzeçe ýaşaýyş berýär. Her ýylyň mart aýynyň birinde biz täzeden dogulýan şahyry duýýas. Täzeçilik, ösüşler, galkynyş. Buların hemmeti Gurbannazar Ediýetiň poeziýasyna bar. Megerim şoň üçin bolsa gerek. Gurbannazar Ediýetiň okan her bir adam her gezek özüni täzeçe bu dünýä garaýan ýaly duýýar. Hakykatdan ol şeýle. Adamyň iň gözleýän gözlewleriniň biri täzeçilik. Kimim ösüşler. Oňa nähili barmaly, nädip barmaly. Ol ony edebiýatdan, günnelik durmuşymyzdan iň esasanam şu tebigaty düşünmeklikden alýar. Ediýetiň şygyrlary bizi şoňa çagyrýar. Tebigaty düşünmekligi. Egerde biz şu barlyga, şu bakylyga, şu ümmülmüz asmany gümmede düşünen ýagdaýymyzda özümüze düşünýär. Hakykatdan Gurbannazar Ediýew türkmen tehratyna özüniň ýüregini, kalbyny, sygyryetini, söýgüsini, mehrini goýup giden şahyr. Bahar gelende biz Gurbannazar has hem çal-çaltdan, ýygy-ýygydan ýatlaýar. Emma Gurbannazar Ediýewiň eserleri türkmeniň aňyna, ýüregine ençe asyrlar ýaşar. Sebäbi ol ýazgylar, ol duýgular, ol söýgüler watanyňa bolan söýgü, gyýylaryňa, ogullaryňa, eneňe, dünýä bolan söýgü, her bir ýaşaýsyň her bir pursadyna, her bir sagatyna bolan söýgüni ýüreginde bar bolan bilen ýyle berip bilmekde Gurbannazar bolmak aňsady isdäler. Emma gynantyk bu şahyryň özüne jemi bu ajaýyp baharlaryň oturýan santyny görmek nesip etdi. Häzir günne Gurbannazar Ediýewiň ýazan eserleri, boşgalary her bir türkmen öýüne, her bir türkmen toýuna, her bir türkmen ýaýlasyna ýanglanýar. Birinci marty bugün dünýäni bir beýik gerçek, şol gerçegiň dünýäinen obasy, beýle beýikligi görmänne entek. Pikir ummanyň kenary bilen guşagyny mäkäm guşap biline, sungat äleminiň gapysyny kakyp, ak kagaz hem galamally eline waspetdi ol buýdyň sadalygyny, mukaddes topragy, söýgüýüň päkligin, gerçek ýigitleriň wadalaryny, gözelleriň misli garday aklygyn, gije günnüp galamna oýnatdy, durmuşyň syryna
nazaryn aýlap, ulusary açmak üçin meýletdi. Her bir jümlesinde müň many gizläp, düre bezäp, goşgusynyň her bendin gyrlaryny 4 pasla deňedi. Heniz görmese de soňky perdendin bolsun neydi, köpüň gerçek ýigidi. Aýlar geçip durdy, günüň birine gapsy kakylly beýik ussadyň ol juwanny düşünmedi oýnuny, durmuş atly bu karagol bezadyň. Ezrail diýen bir gijeki mehman ol gerçegi düşürüpdir küýüne. Onun juwanlygyny nazara salman alyp gitdi cennet atly öýüne. Ağladı qara yer, ağladı güller, yapraklar ağladı, ağladı yeller, yürekler ağladı, ağladı iyiller, giyin asman ağladı bora boyuna. Düşünüp bilemok, näme üçindir, şol ussadyň uzak ömrü bolmady, alyp gitdi yürekleriň edidin. Eýsem, ykbal adalatsız dälmidi? Ýöne ol, bassada aýralyk möhri, yüreklerde ýaşarsyňyz siz baky. Armanym bolmazdy, birje görsedim, mehirli ýylgyrşy ýüzüňizdäki. Buýsa ýaryn, müdüýmüýlük eýebiz, siz kimin ussada, siz ýaly merde, gözümde janlan ýar nurly keşbiňiz, her sözüm, her bendim, her bir setirde. Dünýäniň manysyň setre siňdiren şeýle beýik ärler dünýeden ötmez. Men näçe ýazsamam, tüketsem galam, sizi wasp etmäge sözlerim ýetmez. Bilbilli kapasa düştüm, bewil kimin ateş açtın, yuvanın gülap suğuna, yuvanın sen bizden kaçtın. Nuranay, nuranay, bola bilmez ýaty jahanna saňa tay. Nurana nuranay, nuranay, bola bilmez ýaty jahanna saňa tay. Nurana Baharın ilkinci gününe bizim görnükli şahyrymyz Bahar Boşukçy bolup dünýä inen Gurban-Nazar Ediýew. Ediýewleşler görüşüňiz ýaly Bahar Boşukçy bolup dünýä inen Gurban-Nazar Ediýew özüniň ýaşan döwründe türkmen sungatyna, türkmen edebiýatyny öçmejek ýyllar goýan şahsiýetleriň, görnükli şahyrlaryň biri hasaplanýar. Gurban-Nazar Ediýew diýileni türkmen edebiýatyny aýratyn bir sarpa goýup özüniň pekim paýgazy bilen şoğur älemine öçmejek ýyl goýan şahsiýetleriň, ýagny ajaýyp şahyr gözüňde janlanýar. Gurban-Nazar Ediýew özüniň ýaşan döwrüne akylly paýgaza, türkmeniň milliligine, türkmeniň däp desturlaryna aýratyn hormat goýan şahsiýetleriň biri hasaplanýar. Ýagny üçlükler hasaplanýan türkmeniň şahsiýetleri Gurban-Nazar Ediýew, Nuri Halmamedow, şeýle-de Atagelli Garyagdiýew. Men zemin, sen bolsa ullakan akla. Taşlaryň nur edip üstüme dökýär. Emma düşündäle, şeýle günne bol. Taşlaryň nur bolyp üstüme ýagar. Maňa senin gözlerinden gitme ýok diýen Ulluhan Ulu Gowrumly eferde şonundan tanıştırılış dabarasy gitdi opera balet teatrda. Eser gutorondan soň el sarpyşdylar da Gurban-Nazar bilen Nuri sahna çykyp meni gutladylar. Şo taýda da Gurban-Nazar bilen tanış bolduk. Nuri tanış etdi.
ömürlerinin ahirine seni olur bilen dost bolduk. Bir de üçlük diýbemden hem at berdiler. Atagelle akbalyň özüne şeýle beýik ustaatlar bilen işleşmek paýyn eçilenligine diýseň begenýä, buýsanýa. Şeýlelikde Nur Hal Mehmetowyň sadyna Gurban Nazar Ediýewiň sözlerini ençemi romanslar, simfoniyalar, türkmen sehrasy, dağlar, ikagat we maňa senin gözlerinden gitme ýok ýaly aýdymlar döräp halka ýetirilýär. Goşulary Gurban Nazar Ediýewiň Nur Hal Mehmetowyň notalaryna bakylygy uzap gidýär oňydy yüreklere varýan ýodalaryna. Gurban Nazar Ediýewiň her bir eserleri biziň ýüregimizde uly söýgä münasipdir. Şahyryň eserlerini her bir türkmen halky, ýaş kiçiler hem uly sabyrsyzlyk bilen dinleýärler we okaýarlar. Mehriban adamlar, bizim häzir Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň talibi, Owad radio ýylymynyň görnekli alyp barjysy Bägül Kakylywanyň okap berjek goşgularyny häzir gepleşmek şu ýerine size ýetirýär. Insana bagt üçin nämeler gerek? At gerek, yol gerek, hoş hyýal bilen. Her hoşgymda kämil bolmana derek, onuň barha kyn düşýän razymen. Razy çynym bilen sadany söýýän. Razy halal saçagymda çöregim. Razy çalyrypdyr saçlarym eýýäm. Razy herne üýtgemändir ýüregim. Razy günler ýüpek sowsana dönni. Razy ýüregimde özgän agsy. Razy mydam güneş bolsuna dolly asman bilen şu zeminiň arasy. Razy köp bidiredim çağa misaly, ýalňyşdym ökünnim ilki wadalar. Şonna gökden inen perişte ýaly duşdy maňa oňa-doňa adamlar. Razy köçelerim ýüregim ýagty. Razy kukuregimde dingen ok owaz. Berdi maňa bir ömürlük bu bagty, geçip barýan ýaşlyk, geçip barýan ýaz. Razy joşdym topragymyň toýunyna, duzyny syladım, sowuşdym ýasyn, edýid maňa şu topragyň goýnunyna, usal bolan. Hem bolmadyk ahlasym. Gerekli pursatym iňnim älime. Begennim, söýüldim, çekdim men zary. Ine, şu zatlaryň meniň täleýime meýesser edenne. Müňde razy. Dillenlälem dillenmeseň takat ýok. Dillenlälem dillenmeseň takat ýok. Sen olmasaň bu janymda karar ýok. Näme bolly men ýanymda gürlema. Otursam sıraçyp sen bilen lälem. Näme bolly men ýanymda gürlema. Otursam sıraçyp sen bilen lälem. Geçdedik ýer gelen gyýlan hemmesi. Geçdedik ýer gelen gyýlan hemmesi. Bolaýyn barmagyň eliňiň esi. Ya bolaýyn çeken keşden kanva sow. Söýär seni deşsen tenemem lälem. Ya bolaýyn çeken keşden kanva sow. Söýär seni deşsen
otursam sıraçıp sen bilen lelemo. Şahir Gurbanazer Edidiw. Süýüň çağaňdy. Süýüň çağaňdy. Süýmekden arman. Seherler oýanyp öpüň bir salym. Elini tutturup ullukan alma pata berip uzak ýollara salyn. Korkman. Olar näçe daşa gitse-de gelirler eşitse çağıranyňyzy. Bir dilegim şatlyk bilen gussada oňatlygy ünnäň çağalaryňyzy. Utanman, gidlemäň ýüzlerimizi, dymmaklygy, ýygralygy owradyň. Öz aýdyp bilmedik sözleriňizi çağaňyza aýtmaklygy owradyň. Ýogsa käte bilýärsem öňünden, emma aýdy ýassa, tım ýassa gidýäs. Ilki dymyp, geçip onuň deňinden soň tanqid edere adam döredýäs. Ýok, bu issemizden perwaýsyzlykdy. Issemizok adamyň peselenini, ýöne oňjak işde unuda ýarys döwrüň iň agyr meselelerini. Sen lan çağaňdy, işe gumramy, ýa-da onuň edýän işi galatmy, her haýsy bolsa-da dymmaň adamlar siz öz söýgüňizde bolup gazaply. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky güne çen seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seniň ýüpek gijeleňden gitme ýok, seniň aýdyň günnüzleňden gitme ýok. Bu garagol jahylykdan giderin. Ol hasaly gojalykdan giderin, çünki men olardan gitmän bilemok. Emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullakan asman saçlaryň nur edip üstüme dökýän. Emma düşünlälem, şeýle günnogor saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonu ak saçyňy silip ýüzüme gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyýza gözleriň görerin. Men bir gyýza sözleriň görerin. Şapakda görerin ýaňagyň alyn, gejede görerin ýaňagyň halyn. Sen lap ýapraklaryň ýüzüne derin. Onna seniň göz ýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur, oňatlyk ören. Hiç bir güýje oň ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýäden gitme ýok. Bahar meylisine çıksan seyrana, Türkmen sehrasynyň allar gülleri, Başyň seypap seni goýar hayrana, belent dağlaryndan öwsen yerleri. Gara bulut gelip zemine çöker, al asman güwürdäp depregin kakar. Dağlardan sil akar, yine gün çıkar, gyz gelin dolarar reyhan çölleri.
Yağışı yaraşar yaylan yağdına, gerçekler bennedir aşık qıydına. Sesin goşup dutar gıcık sadana, sayrar iylermin şırın dilleri. Şahyryň ýüreginiň nähili ajaýyp bolýanlygy barada, nähili mehirli, mulayym, nähili edibir bolýanlygy barada. Gurbannazar Ediýewiň özüniň şahyryň ýüregi atly goşgusyna şeýle bir ajaýyp wagt berýär. Sen ýere gülükden garaş gülüňe, ýere tiken atsaň gögerer tiken. Bu kada bolupdyr ýylyň ýylyna, ýere näme atsaň şo çykar eken. Şahyryň ýüregin topraga meňdes ýöne başgaraçyk berýän ýüregi. Sen oňa çyýokla tiken awuz aç, diňe güldür eder şahyr ýüregi. Oý biziň şahyrlarymyzyň güldür edýän ýürekleri watana bolan söýgüden püröpür bolsun. Oý şahyrlarymyzyň döredýän eserleri, Kahraman Arkadamyzyň eserleri ýaly watan söýçiligi, iň ajaýyplyklary türkmeniň döwletlilik ýörelgelerini hemisi halkyň arasynda wagt etmäge munasyp bolsun. Bahar geldi, garşalyň adamlar. Açyk dursun penjireňiz, işiňiz. Temizlensin ojaňyzyň howasy, rowa çalsın hoş meýilli işiňiz. Mehriban adamlar, bilşimiz ýaly baharyň ilkinji gününi sahabatly ýadyny boşlap Gurbannazar Ediýew dünýä indi. Megerem şonu türkmen tebigaty özleri barada ediljek wasyplaryny goşgy tetirlerde janlanjakdygyna begenýän bolsa gerek. Çünki Gurbannazar Ediýewiň eserlerini biziň türkmen tebigatymyzyň söýgüsi, eni topraga bolan mehremlik bar. Ol ömrüniň örkü bolan eni topragyny özüniň onky süňüne deňäpdir. Bahar kalplaryň ilham çeşmesi, gışda uqagdan tebigatyň gaýtadan oýanmagy. Şoň üçin pasyllaryň naýbaşysy bolan baharyň gelmegi bilen biziň her birimiziň şahsy durmuşymyzda täze sahypa açylýar. Ýaşaýşa bolan söýgümiz, nurana geljegi bolan namaz artýar. Ömre lezzet berýän bahar pasyny uzaldyp biljek ýeketäk duýgu bolsa söýgüdir. Her paslyň, her aýyň, her günüň, sagadyň we minudyň gadyryny bilmek, olara söýgü bilen garamak, söýüp ýaşamak, çar ýanyňa söýgü bilen seredip, töwerek daşyňy söýgü bilen gurşap almak bolsa, bahara ýaza öwürýär. Ýazyň lezzetini duýmak üçin bolsa, kalbyň bahara meňzemek gerek. Goý siziň her biriňiziň kalbyňyzda ýaz pasly hüküm sürsin. Gurbannazar Ediýew. Mahal seniň müňlerçe gören, ýene-de müňlerçe görmeli zadyň. Ýakýa ýüregiňde seni beýgeldýän, tämizleýän duýguýyň görünmez oduň. Şapakdan odalýa baglaryň başy. Ýoda giýje tarap uzalyp ýatyr. Dağdan taýyp gelen awara şemal,
otun hem meydanın iyisini getir. Hikat yok yaşını sanar oturur, dine şol ıkbalı çözyen misali, şu adatı vaatlar şad eder seni, adattan daşar gözellik yali. Erteyene dan şapağı doğunna, gen alıp bakarsın gülüyen odu. Özüňi bagtly saýbar ajap pursat, sen begenip bilseň adaty zady. Gurbanazar Ezizow ýaşlaryň kalbyna, ýüregine ýaşaýan şahyr. Ýaz pasly barada gurrun edeninde ilkinji bolup Gurbanazar Ezizow ýadyna düşýär. Aslynda ýazyň, güýziň şahyr hukmyna tanalan Gurbanazar Ezizow öz döredijligini tutuş barlyk hakyna, gözellik hakyna, tebigat hakyna ýazypdyr. Biz hemişeki ýaly bugün kunam Gurbanazar Ezizowyň goşgy setirleri bilen bahar paslyny garşy alyk, durna jümjümeli, älim goşarly, ülkeme toy bolup gelen ýarlarym, edepli, ekramly, gunnuz goşarly, bät edişiň gyýdlar bilen ýarlarym. Ine şahyryň şeýle aýdyşy ýaly ülkemizde bahar pasly aralaşdy, dürli gülälikleriň, ösümlikleriň daş döwrümizi gurşap almagy, edil şahyryň setirine janlanyrlyk görkezilşi ýaly biziň hem hakydamyzda, hyýalymyzda şol gözellikler ýaşaýar. Bizi şeýle owadan ajaýyp döwürde ýaşatýan gahrman arkadamyz bar, arkadaly gahrman serdarymyz bar. Häzirki wagtda şeýle beýik şahsiýetler hormatlanýar, ýatlanýar. Gahrman arkadamyz ähli döwürde şahyrlarymyzda da, nusgaw şahyrlarymyzda da şan şöhrat berdi. Ine edil häzirki wagtda Gurbanazar Ezizowyň doglan gününe bagşlanan gepleşigimizde de muny biz aýdyn duýýarys. Şeýle şygyryýete, medeniýete, edebiýata ullukan sarpa goýan gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik alyp barýan işleri mundan meýlekem rowaj alsyn. Seni söýdüm. Söýüp bir gez beýgeldim. Seni söýdüm. Has geňedi bu dünýäm. Öz ýeňles gylygyma gazaply boldum. Öz durmuş ornuma inni düşünýän. Adamlara has anamly garadym. Ýeňiş bilen tamam boldy gözlegim. Kıyın pursadım, medet berdi kalbıma jadyly däl seniň insan gözleriň. Kim men? Jogap tapman şu günlere çen. Seni söýüp kimdigimi bildim men. Yeňil gopdum başyňdaky öýmedek, diýdim ejiz. Bu dünýäde söýmedik. Seni söýüp göz ýetirdim bir zada. Kıyınçılık yok. Ejizlik var dünýäde. Türkmenin tarihyny, medeniýetini, edebiýatyny öwrenmekde ähli sertler döredip berýän Türkmen halkynyň awry adyny dünýä ýaýan, elimiň tür depetine ýaşyl baýdagyny parladýan, özüniň eserleri bilen alyp barýan isleri bilen, watan söýjilik nusgalary bilen ak ýollan ýöredýän halkymyzyň milli lideri, mehriban hem gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman terdarymyzyň belent başlar ama
aman bolsun, canlar sağ bolsun. Alıp barýan il ýurt bäxwitli, döwlet, dünýä, umumy adamda da ähmiýetli işleri hemi sorawastlara betlensin. Milli liderimiz Gahrman arkadağımızın, arkadağlı Gahrman serdarımızın, hormatly prezidentimizin Türkmen edebiyatyna goýan sarpalary gaty ägirt. Biziň geçmişde uly eserleri döreden nushawy şahyrlarymyza 20-nji asyr Türkmen edebiyatynyň şahyrlaryna, şeýle-de döwürdeş ýazgy şahyrlarymyza uly hormat goýýarlar. Ve elbette biziň taryhymyza, edebiyatymyza, sunatymyza goýulýan beýik sarpa diýip düşünýäs. Haýsy ýurtda kitap okulýan bolsa, haýsy ýurduň beýik taryhy bar bolsa, haýsy ýurduň beýik edebiýaty, poeziýasy bar bolsa, şol ýurt hemişe-de uly awraýdan, hormatdan peýdalanýar. Elbette biziň hem şahsiýetlerimize uly hormat goýulýan ajaýyp döwrümüz bar. Şeýle döwürde şahyrlarymyza da uly hormat goýulyp, gahrman derejesi berilýär. Biz muňa mysal edip Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şaguly banam aýratyn belläp geçesini gelýär. Sebäbi ol öz döwrüniň watanyny wasp eden, öz döwrüniň topragyny, ýaýlasyny, öz döwrüniň mehriban adamlaryny wasp eden şahsiýet. Şeýle galamyň ujundan täsirli şygyrlar döredip bilýän adamlara ýurt tarapyndan, döwlet tarapyndan edilýän, berilýän uly ynamlar bolsa, olaň köňül kuşuny ganatlandyrýar. Şeýle üýtgeşik zamanany bize peşkeş eden gahrman arkadağymyza, milli liderimize, şeýle-de hormatly prezidentimiz, arkadağly serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý olaň janlar sag, başlary dik, ömürleri uzak bolsun. Watanymyz üçin, il günümüz, halkymyz üçin alyp barýan beýik tutumlary hemişe rowaşlyklara beslensin. Bagyt güni şöhle saçyp, açdyň solmaz güller watan. Şat günüňden ilham alyp, waspyň edýär diller watan. Adyň bize ganat berdi, görküň dünýä zinat berdi. Deňiz derýa dağ özgördi, seni altyn eller watan. Mehriban adamlar, bilşimiz ýaly şahyryň döredejiligi bilen gyzyklanmagy, onu öwrenmäge, okamagy biz üçin ähli mümkinçilikler, şertler dörediler. Bizi asuda, parahat durmuşda ýaşaýan gahrman arkadağımyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Mehriban adamlar, şeýle ýaşar dünýetler bilen biz buň ketbeşimizi geçirip gutarýar. Ýene-de ýaşlyk ýaýlamynda ýagşy günlerde görüşýänçek hoş wagtyňyz.